Assalamu alaikum hormatly gitaristler, hormatly podpisçıklım. Sağman videomu açıp görüp otuyorsunuzmu? Size şuun men bir vaat gurrungureyn batışma bir dert düştü gatır, ağır dert düştü däre. Şo sebeple meyhanana edip bir aracık içmeli boldum. İnnem yağdayım oňoryp çyksa meyhanaçy aýdymyny öwredeýin diýen. Ay şuun dertim bilen gabat delýär däre. Anynny öňküýanak akord däle kakunun başlary. Kakuamyň wara neçe videomda şu kaku ulandyk. Ay şulan bir böyle näme diýilýär. Tanymal kaku bolup gitdi däre. Şeýle. Derroç grafikasyny örkedeýin. Aşak tigirleýär, aşak ýokaryk saklaýar, ýokary tigirleýär diýende şunu etdim men. Daşna seret tolkunlandyr. Ýagny aşak tigirleýär, aşak ýokaryk saklaýar, ýokary. Ýagny näde tigirleýär? Belki bolwarma urýar, soňmany. Aýdy giderli. Eger men ýalak bir söz rahatda bolsa tesken başlaň. İlki munurun soňmany. Ýöne men amyny gowy. Ýani aşak tigirleýär, ýene aşak ýokary saklaýar, soň ýene ýokary. Reska şörsün screenshot edip barın soň bilmeýän bolsaň gaýtalar ýaly şykır bollaýyrdım. Inni meyhanaçyň akordlaryna geçelim. Akord berde bayam akord oýnýar. Tutulşy näili? İkinci perde bare, dördüncü perde, 4 ve 3. tarlar, soň 3. perdede 2. tar. Bayam akord. Inni akord em akordy. Bilaman fatça akordlay 2. perdede 4 ve 5. tarlar. 3. akordam si akordy bilan şular ýaly. 1. perdede 2. tar, 2. perdede 4. tar, 3. perdede 5. tar. İň soňky akordam ayam akord. Tutuş dünýäň bilýän akordy şu. Ýani ayam akord 2. perdede 4 ve 3. tar, 1. perdede bolsa 2. tar. Bolly şu akordlar. Bayam, em, si, ayam. Inni biz bir kruk bir gerek kaku oynayasa bir kruk diýme aňlatdy. Inni başlaryň. Aýdymy 2 bölüňiz, 1. ve 2. bölüm. Gygir ýani ýerinde 2. bölüm başlaýar, oňa çenden 1. bölüm. Ýani 3 kruk bayam oynayar. Soň 2 kruk em. Soň 1 kruk si. 1 kruk ayam. Soň 1 kruk bayam. Ýene bir ýerde gaýtaran 3 kruk bayam oýnarsyňyz. 2 krugam em, 1 krug si, 1 krug ayam, soň ýene 1 krug bayamyň soňunda. Hani gaýtalap göreli. Derdim ýeňlesin diýip girdim bugun meyhana. Aýralyk ýaman eken düştü senden dahana. Şunýaly. Soň ýene gaýtalaýan ýanky ýerini gaýtalaýmary gaýtalajak bolsa. Derdim ýeňlesin diýip girdim bugun meyhana. Aýralyk ýaman eken düşdi senden de ay bulaşdym ay şörde garaşyp barmynçyk. Derdim ýeňlesin diýip girdim bugun meyhana. Aýralyk ýaman eken
senin cahana. Sözlerine samsık zatlar aytdandan bilem okta sözlerini. Ne şörsün aydından son dollar meyhanatçı yerine gelelim. O tayda yani dollar meyhanatçı yerine 4 grup akord oynayar. Son yeni 4 grup bayam oynayar. İki grup si oynayar. İki grup ayam. Son bir grup bayam. İki grup bayam diyeceğim. Yedir şunlar yağlı. Yani neyli? 4 grup M, 4 grup BM, 2 grup C, 2 grup IM, son 2 grup BM'in sonunda. Han aydık görölü gat gıyırcak sesim yitip baraya gittikçe. Dollar meyhanacı, han dollar bakani, dollar meyhanacı, yüzlep yapani, dollar meyhanacı, gol dollar bakani. Yine gaytele yaz. Dollar meyhanacı, han dollar bakani, dollar meyhanacı, 70 çüşe yapali, dollar meyhanacı, gol dollar bakani. Şeyler aktiyanı baştan ayak gaytalak görölün, ünsülensizem dinlen. Haysa kuda neçe akord. Haysa akordda neçe kuruka kuda oynayan meseledin. Derdim yenlesin deyip girdim bugün meyhana. Ayrılık yaman iken düştü senden cahana. Derdim yenlesin deyip girdim bugün meyhana. Ayrılık yaman iken düştü senden cahana. Dollar meyhanacı, hani dollar bakani, dollar meyhanacı, 360 şişe yapani, dollar meyhanacı, lay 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 lay. Dollar meyhanacı, hani dollar bakani, dollar meyhanacı, yüzler çüşe yapani, dollar meyhanacı, la la lay lay la lay lay. Şeydi ben videonun tamamlayas arasında değişen gatı vurmursunuz var bolmasa halis dine öğredip değişmeyen öğredip otursam hiç sıkıntı olmuyor videolar. Hala olsanız like koyun şunu. Şunyalak şolartıva basın şey üstünden tup edip basın sonra aşağıda videonun aşağında olmalı ingrada. Şuna basayman gatı vurun şuna basın. Bollunna sağ olun sağman öğrenin.